Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Sapar ağa, hoş geldiniz. Hoş bulduk kemiğine salam, iyileşler salam. Aa, Buyur kemiğine. Sapar ağa bugün geçen yeniş bilen başlayan temamız var. Hı hı. Öňlerem aýtaladyk, ýöne birazrak çuňurragyna iňäsde. Şol ýagdaýlar ine ýoluň ýoklugy bolsun ýa-da ýene başga bir näçe Türkmenistanyň içindäki meseleler bardy, düýpli. Hı hı. Şolaryň aňyrsynda näme bar diýilen soragy. Geçenem hava soradyk. Birinci günüme çıkış ettik hava. Men ne soruyan? Yo, umuman sonra attık da orta o sapara size soracak ne şunu hazır. O, o başka Ee, sormalı adam son yok. hava sapara son yine şotayda birinci gün anonimlikten bir söz ettik de bunun arkasında Hı. anonimlik var. Anonimlik näme diýmek? Eýesi belli däl. Mysal üçin Türkmenistanyň hazinasynyň eýesi belli däl. Yol, yoldan kim jogapkär eýesi belli däl. Bolýa ýoluň o jogapkär bar bolsa da şol ýol prosesini emele getirýän bir neme bolmaly da. Bir Näme diýilýär? ministerlik var. Yok batı bilemok şu at var mı yok mu? Yol. Hawa. Umuman bir nemesi bolmaly. Çıkyp o Türkmenistanyň ýollary ýok ýa-da ýollary oňorak diýsek, o nemeden gaýdýar, bärden gaýdýan bolmaly. Hı. Şo näme üçin ýok? Näme üçin oňorulmaýan bolsa oňorlanok, ýok bolsa näme üçin ýok? Diňe ýollar däl, emme türlü meseleler boýunça. Sapara, soň ine siz gürrüň berip durýarkaňyz men bir deňeşdirmek üçin bir video getirjek ekrana birleşler. Bu taýda görjek videomuzda Gollandiýa bar, Ýaponiýa bar, soň Türkmenistan bar. Bu üç ýurdun owa ýerleri, köçeleri we owa ýerleri hakynda gidýär. Siz bunu görüp durýarkaňyz saparada bize nemäni gürrüň bersin. Näme üçin? Näme üçin? Anonimlikden mi gelýär ýa başga bir zat barmy? Anonimlik näme diýmek bolýar? Ne mi? Kemiğine. Anonimden anonimada yeter. Onun ne şu görüp duran demeğiniz var. Filminiz ya da suratlarınız diyeyin. Bir zatın neticesidir. Ne Hollandiya'daki Olam netice, Japonya'da o kam da netice, neticedir. O, Türkmenistan'da kam netice. Japonya'da kam, Türkmenistan'da kam bir zatın neticesidir. O, yani kovu olsa da çok netlemesi sebepleri vardır. Elbette olsa da çok sebepleri olmalı. Biz yani netice sebep ilişkisini bir kurup bilmeyen cemiyet dediğimiz ortaya çıktı da. Biz öň beýle därlik. 30 ýyl, 20 ýyl mundan öň. Benim sizin nemäňizden çykyp gaýdan adam. Men netije sebäp ilişkini gaty gowurýan, gurup bilýän, neme diýen adamlar bu diýmek öň şolar ýaly adamlaryň bolupdyr diýmek bolýar taby. Menem net şolaryň bir şaýaty biri. Indi ýanky dünkü yeňiş yeňiş dämi şo ýigdimdiň ady. Bravo. O yeňişiň owatynyň nembesini gürrüň etdik de. O indi şolar ýalak owan sany Türkmenistanda 7.000 bilen 8.000 arasynda. Sebäbi Türkmenistanda statistika bolman soň men toşun nämäni aýdyp bilemok. Ýöne men öz hasaplaýyş köne bagażyndan 85-90% dogurlukda aýdyp bilýän men Türkmenistany bir tanýan bolsa, bilýän bolsa Türkmenistanyň hem berini bilýän diýsem ýalňyş bolmaz. Bar şu 6-7 min owo. Ondan köprek bolmagy mümkin. Sebäbi
Men 30 yıl bunun önkü nemen burun ne diyenler. Ne statistik ne için yok. Diyle ne de ödödünden gelirsiniz. Ya, Şoroğullarda Türkmenistan'ın iki türlü milletinin, yani Türkmen milletinin diyelim, 70%'den köpüsü yaşayan sizin Türkmen milletinin gene fondu. Sizin hamir mayağınız ya da gönödlüğünüz divayda size düşünüklü oraya ama yani ne ile vaciptir sizin bir beyninin bir yerine salma için aydiyan bu dersleri. Çintkele aydiyan. Ne şu ova ne ne de görüyen ovanız vardır. Şu köçelerini etmek hiç sattır. Katan sattır. Yani bir proyekt edip bilen, yani yol proyektler bilen meşgul olan firma proyektini zakat verirsin. Şolu işleri eden firmada kontrakt bağlaşırsın dani. Et diyersin ne? Bir ay dediyen, 6 ay dediyen, 3 ay dediyen mi? Kontraktın uğra. Asfalt edecek mi? Ya şolu yalakta kerpiç düşecek mi? Onu gülleşen kulun tölü yandan etiyen. 5-6 ayın içinde o gül yalak kuluyordu. Bir aydiyanda adım yani Gallandiya değişir. Yani şu Türkmenistan'a değişirler diyende. Birinciden Türkmenistan'da temine tüccar kanun vardır. Çok bağdığını yoktuğunu biliyen mi? Yaşayıp eşitip bildin bir yerde. Bir Türkmenistan'ın tüccar kanunu var. Türkiye'dekini bilýän eşitdim ýöne Türkmenistanda. O, Eee, o, bolmaly däl, ýa bolsa o. eee, Bolsa eşitlerdik diyen mi? konstitusiýada ýok da ýene o tüccar Konstitusiya kanunda işlemeyen orada tüccar kanun bolayında da işlen yok da. hawa Çok kanun olmasa yani şu kerpiçi çıkarayan ya asfaltı çıkarayan firma bolup bilen o. Şunun proyektini ediyen firmada bolmasa katı kıyın. Bolup biler bolun yani realine öz ayağı üstünde durması mümkünlerle. Bunu ne için aydiyan? Bunu miliselere ne medvaydiyan? Ne siz bir önümçülüğün şirketin hemen üstüne çöküngüzde Türkmen toplumunu getirip bilen ziyanınızı gözüňde getirip bilmeniz için aydiyanlar. Kanun olmadı şolar. Kanunu şolar neme diýerler. Sen işlemeli mi işlemeli däldiňi şolar ketgitleýän eken. Şimdi bon bir kaptala nemedeli hücreli. Şimdi onu kim karar vermeli? Yani şu ovada yani yol, yani trotuar, kanalizasyon, o atık suyu ya da yağış suyu gider yalak yerleri o biri bu yani projektini planını emetmeli. Onu yerli hükümet o yerli hükümetin nemetini ilkulak yine de bir divin o açıktırlar da arçın ibardatlar var. Şeylen demin. O şu arçın o bir de Floryalak yolumuz erbet diýmeli etrapta o etrapta yürütü sudatlary kontrol edýän, iýdarlayan, alyp barýan, gurnayan, moçuluny edýän arhitektur bir bölüm bar. Ýöň bad zatlar hemme jeriň tudury bardyr. Sowet döwrüne bady şu adam bolmaly, yerli hökümet. Indi Türkmenistan'da yerli hükümetin işleme nemetini regulirleyen kanun var mı? Yani normatif aktlar. Yerli hükümetin borcu şu, şular yalak işleri etmeli diyen kanun var mı? Yerli hükümetler var da kanun olmalı. O ne edip işlemeli? Ne edip karar almalı? Ne edip ter işletini tapmalı? Ne edip harcamalı? Ne ile hata vermeli? Diyen bir nemeti olmalı.
Kanuni düzgünü bolmaly. Şonu gören türkmen barmy? Ne barmagyny galdyrsyn temine. Senem eşden ordan barmasyny galdyr. Sapara yok elbette yani nereden olsun. Ondan O zatlara bolmaly mı kanun diýen nokta. Yerli hökümetlerin konstitusiýasy diýsegem bolýar da ýa sizin aýdýan. o kanuni demesi bolmaly. Ne Türkiýede ýaşap ýörendir, görýändir. Yani İstanbul'un yerli nemeti kendi nemede YouTube'da da dağıtta da çıkyandır. Onun yerli hükümetin meclisi olmalıdır. Şolar yığınlaşıp bile problemlerini hapan näde artmaly, suw näde çekmeli, sadyk nähilek bolmaly, ýollar nähilek bolmaly diýip o elimde ama işläp duran nemet bolmaly. Men düşünşümçe o bağımdır şu kanun. Kanun olmasa işem bolmaly. Tabii o düzgün bolmadyk yerde neme bu dağıtlar ýören nokta. Ondan geleli neme yani yerli hökümetin idarelerini işleyen adamların artlarını bilýärler miken şu owadoşlar. Başlyk kim yani beýle addeýlen nemelen her senin bir öýde wezipesi bolýar. Ýoly tere diýen bar, saga tere diýen bar, taglyga tere diýen bar. Bu topar nemesi bolmaly. Giden döwlet ýalak neme yerli hökümet diýilýär. Onu şol atlaryny bilýäňizmi? Yok. O. Hı. Neme wagda sapara şu ýere değişdi. Hı. Türkiye'de, Avrupa'daki yurtlarda da her bir şu yani yok bizde yukarı vezifeli yerlere şoların Twitter'dan resmi hesabı var. Resmi olmasa da neme hesabı vardı. Umuman Twitter'da bir hesapları var. Sonra şu Twitter'dan yani açıp da onu neme bilen ok, önüne geçip bilen ok. Seni her türlü ýagdaýda tanqidlap bilýär, öwüp bilýär. Doğruýma doğru, ýalňyşyňa ýalňyş diýip bilýär, provokasiýa edip bilýärler her türlü görnüşde. Yani siz nemen soradyňyz da şu atlaryny bilýärmi diýip bu adamlarda hiç zat yok. Yok ýaly adamlar bolar. Diýme, şoňa geljek bolýanda, ene normal nemede 20 zatyrda istenlik resmi neme web sahypasy bardyr. Web sahypasyna ýanky yerli ýönetimiň dolandyrşyň strukturasy bardyr. Onuň wezipelери bardyr. Näme diýenlerini, onuň merepриятиялary halka nähile hyzmat berýäni, nähile kömek edýäni, gelecekde nämeleri etmekçi, hapan ýanky daşalyş skematy, ýene gör bu topardaklar. O mektepleň ýagdaýy, awariň ýagdaýy bolanda näme etmeli? Hemme zat ýazylýar da. Sen kime telefon etmeli? İş düşende nähile bir ýa-da tebii wetbagçylyk bolanda o nähile kereket etmeli, kime ýüz tutmaly? Ölüm itmem bolup bilýär, hemme zat bolup bilýär. Yani o şolom adresi nemeti web sahypasy bolmaly. Indi Türkmenistanda näçe 60 mi 70 mi näçe tanak etrap bar. Şolong biriniň web sahypasyny görüpmediňiz? Temine. Yok, saparasız yine bir zat ýadyma düşdü. O etraplaryň, owalaryň, şäherlerin web sahypasy hakyrda dursun. Şu neme var da döwletiň ministrliklerin web sahypasy ýokma? Ýok. Şo taýda kimin ministrligi? O ministriň ornubasary kim? Ondan soň aşagda ýanky bölümleri department diýerlerdi. O departmentlaryň o işini alyp barýanlar kim? Yok da ýine Türkiýede ýa Amerika tapawdy ýok haýsy ýurdum kyn bolsam açsaňyz Şwesiýan kynam seredipdim sapara. Hemmesinde adamlar var, suratlaram bar. O ad familiýasy var, edýän işi, hatda nireler telefonu, mail adresleri hemme zady bar. Türkmenistan'da ministrinki yok sapara.
Atçıyan Daşarı İşler Ministri. Yankı bizim Bağ Arapların birinin surat durandır. Bilmedim hazır kaysının surat dur. Ona kurban olayım kudurtu. İçeri işler aç. Yine dışarıların kudur. Yok yani. Sapara. İnni deme, in önemli demek geleli. Hı hı. Ne yani bir iş etmeyen olsam, iş değil yani da pul bilen bağlı. Mut hiç yerde de hiç tadı yok. Yani ne köçe yol düşecek ömür olsam, son proyekt nettirecek olsam arkitektura pul vermelidir. O yol ettirecek olsam pul. Demek bu yani yerli hükümetin bütçesi olmalı. Hı hı. O yerli hükümetlerin etraflan bütçesi var arada. Hey bir yerlerde informatta geçen yerini var mı kemine ne Türkmen halkı o tide yüzden yani görün olsanız eşten olsanız ya bir yerlerde takipede görküdülen olsa o aşağıda yazın o biz bileli nemedeli tökmede atıp görmerler bunları belki de bunlar işleyendir nemediyendir biz görüyenlerdir ya bilyenlerler atıp o doktorun teredip o bütçet o blok bütçeti niyece o niyiden farmiravat diye o yerli bütçet ya yok oradan veriliyor mi? O yok oradan verileni niyece veriliyor. O yörler yığınanda niyece yığın ya. Yığınanların niyecetini yok yük veriyorlar. Şu hatap kitap halkın bilmeli dağıttı. İlki bilmeli dağıttılar. Onu halktan gizlemeden der. O gizlemem bunu nokta verdi. Halkın halkı değil. O halkın neyme veriyendi. O mirak diyendi. Halk bilmeli. Ya bolmasa da bu talansızlığı iyiydi. Uğurluğu iyiydi. Kemine. Bu hırsızlık. Ya biri nemede yaptır hırsızlık neyem oluyor deyip kemine hırsızlığın neyemediğini bu tercüme edip düşünüp verir bizim iyileşmemizde. O hırlı var, hırsız var. O hırsız olanla hırsız olan uğru oluyor. Doğru ol yani. Uğru. Şimdi şu dağıtlar yok oldu. Demek yani şu vadifelerde oturan adamlar işinin neyemediğini bilen yok. Demek oluyor da. İşinin neyemediğini bilmeyen adam şöyle işe barayan oldu. O hırsızdır, uğurdur. O sen bilmeyen işine diyen, o iş eden yok da. Bilmeyen adam iş edip bilen yok. İş etmeyeceğim belli de. Şoňa da pul alýan. Aylyk diýip alan pulun bir, o da uğurluk. Ýöne daşyndan hem uğurdan bolmaly sen. Sebäbi halka görkezmeli, nemäňde görkeziň ýok da. Ben ýalňyş aýdýan bolsam aýdyň bizim büdjetimiz şu, biz de bunu şuňa harja diýip bir hasap berýän ýeriňiz bolsa, onu aýdyň. Bizim türkmen demämiz bu zatlaň näme halkym bilen ok. O ýani etrapdaky ýolbaşy adamlar ýa-da ýolbaşy däl bolsa da orta gurupdaky nemeler hiç biriniň adyny bilen ok. Anonim. Hem belat anonim. Inni biz nemedel dolanary geleri ýani yerli hökümet barada kanun bam diýip soradyk da. Hı. O da yok diýdik. O yok bolsa o kanun kim çıkarmaly o kanunlary? O Türkmenistanyň meclis diýip bir edarasy bardyr. Näme Türkmenistanyň meclisindäki oturan o millet wekillerine ýüzlenýän yerli hökümet barada, dolandyrşy barada, wadifeleri barada, eden işleri barada, etmeli işleri barada. O kanun barmy? O yok bolsa näme üçin ýok? Bar bolsa näme? O şonu men sizden haýyş edýän-de. İyileşlerden hem sizin içinde de bilýän nemäňi bar bolsa aýtsaňyz. Hı. Diýmek mene ýok diýip bilýän-de. Indi meclis barada gurrun edeli. Türkmenistanyň meclisi
kimlerden ibaret? Tanıyanız mı? Olur mu anonim? Televizyonda bir tapar Türkmenistan'ın meclisinde yani bir meseleni ne bizim yani kurucu meclisimizdeki alıp çekişilip ya da fikir alışıp o kanun kabul edilen demesini görüp müdünüz? 30 yıllar. Kemiğine bu soru sana vereyim ilk kulak sen ne Türkmenistan'da yaşansın. O sapara yaşadık. Beýle bir zadyň bolmagy bilmedim ben. Mümkin däl. Şonu etselerem o adamlaryň özleri hem hayran galjagy görünüp durdy. Näde beýle bolýar diýip. Yani alkış, o çapak, sapara, meclis şeyle yani şu şeyle tanıttırlar. Meclis diýilende yankı eline depter alıp olam ýaşyl bolmalymış sapara. Hı hı. Son galamy var, olam ýaşyl ekeni. Üns bermädirim şeyle ekeni. Şu zatlara çel üns berýän ekenler. Sonra ona Niýazow o gurrun edýäti. Son Bawa Araplar çykdy. Şolara o bir zat ise ýazan şekilde bolmaly. Ol meclis yankı tema tartışılan o. Deme inni okey tartışılan ok. Olun yankı yollar kim becermeli? Näet becermeli? Ol bir yollar 7.000 tane koloriyalak owaňa nemetinde. Belki de ol 10.000'e ýetýän. Yurdun 90% bolýardy. O. Şey diýelim. O taýda haywan ýaşany o adam ýaşýar. O Inni netije teredin yankı Türkmeniň owasyndan yani Batkaly owu wada. Şo taýdan yani näýle adam çykar? Şol gözeňine getirin. Kurban Indi adam şo çıkar. jaga şo ýollan nädbin ýeňiş gurrum ötdemek çağılym diýe okuw diýe. Onuň mollum käýýe diýe. Aýaň näme palçy edipsiň diýe diýe. O ýolumyz näme erbet diýip mesele demeden ok içeride. O indi çağa nämen görýär? Palçykdan geçýär. Yani klasa giýýär, belki de şo taýda tüpürýändir näme diýendir kuşuny. Onuň o taýda gülýärlek durmuş. Onu telewizorda görkezýärler. Ýöne şkoldan çykan ýerinde batka. Bu adamyň ýa çağa beýnisi o bu zatlary näde adaptir etmeli? O taýda ýalan durmuş. Yani näme diýen? Fasat. O şolardan çağadan yani ak koýnak giýmeli, gara walak giýmeli, gyýdylar ýaşyl koýnak giýmeli diýip talap edilýär-de. Ýöne ýoly näme talap eden oklar. Näme şin bir enata çykyp ne ýolumuz ýok diýen ok. Ha olarda da talap ýok. Näme şin o ýol ýok. Inni ýene de bir näme geleli kemine yani böküp geçýär bolun düşnükli orýalak ýerinde gaýdaly. Yani meclise diýdikler şolar kanuny çykarmaly. Kanuny çykarmasa yani owo yani etrap nemedi şu atky işleşýärler işlemedi. Ve o taýda düzgün tertip ýokda. Hem büdjet ýok. Büdjeti agdamaýan bolsalar ýok diýmek bolýar da. O nähilek bir döwlet yani yerli hökümetin büdjetini oğurlayanlar diýmek bolýar da. Ýok edýän ortalyk. O ýene de ýerimde gaýdaly. Türkmenistanda 60-70 tane yani yerli hökümetler var da. Türkmenistan'da ýokary bilim barmy? Yani yerli hökümet, yerli dolandyryş var arada. Yerli öz-özüni dolandyryş diýip geçýär. Şey diýerler. Şonalak fakultet barmy Türkmenistan'da? Ýok. Sapara sosiologiýasy, psihologiýasy bolmaýan bir ýurdum. Bu mümkinmi? Ýa-ni yerli dolandyryşy näme goýmak üçin şoňa benzeş bir sosial bilimlere değişli demeler olmalı da. İnstitutlar olmalı.
fakülte edem değil, institut görünüşünde işlemeli. Yok. Öyle zatlar. Yok, o haydi bilimli adamlar barmalı. Yani yerli dolanıştı. Olur bildiğini bilmeyi yerden almalı. Sapara gatı gowy soradan. Endi bir Hı. kızıklı bir zat var. Yine ola bir gıra koyun entek onu. Yak yerli dolandır şey. Hakim diýerler de. Hı. Tutupdurlar diye 28-30 yaşındakiler diye getirip hakim ediyorlar zordan diye. Şu an şeylemiş. Yankı nemeleri var, bunların mehemeleri var. Hı. Yaş olanlar. Ha yaş bolup bilir yani Sapara Türkmenistan'ın içinde. O yaşta o yere varacak neme yok, akıl yok. Bilim verin, Tecrübe. bilgi yok, tecrübe de yok. Hazır 30 yaşındakileri gör yani de. Okumadık ya Türkmenistan içinde gezip görenleri. Yok kelle yok. Sapara fikir edip bilen oklar. Sonra şunu alıp baba sen yine şu diye bundan sonra sen hakim. Baba sen bundan sonra arçın diye şeyle göre ya. İnstitut yok o tayda. Yok, bu bilgiler bolmasa Hmm. o yollar hiç atım bolmadı. Ha, internet de mi yok Sapara? Hiç adam olmaz. Ha. Hem de ya, bilmeyen adı gelip bolunu o kemin. Hmm. Ni diyeme yine de yemeğe geleli. Merkeze geleli kemine. Ha. Meclis bu zatları öz inisiyativası bilen yetip bilen ok diyelim. Onun üstüne halk maslahat tip yine bir kurumu var da. Ne, bu ehli halk problemi yani o yerin şertleri o yeki yolum değil. Hem şertleri o Hmm. ehli umumi Türkmen halkının en ulu problemalarının biri. Şonu yani yok kurumalar. Floryala problemimiz var. O, buna ne çözüm aralı. Gerek olsa kanunu, gerek olsa bütçetini, gerek olsa başka problemler var olsa şunları çözelim deyip teklif gelmeli bir yerler. Yani Hmm. ta gündeme çıkmalı neme. Türkmenistan'ın halk maslahatından şunları alak teklif. Çıkan yer var mı? Ne 30 yılın içinde sizden ne fahiş. Şu tarihinden şunları alak burada çıkan oldu. O iyileşler ne yatladın bile. Hmm. Ne o yoktuğunu biliyet. Yani birden yanlış haymalli bizden soruyorsa. Yanlış O bir payımızdan var. Şey diyelim. yo. Inni şu halk maslahatında oturan adamlar tanıyan mı Türkmenistan? Hey bir adını bileniniz var mı? Ne o da anonim. Ne anonim demek no name diye de atıl demek. Anonim demek atıl. Onu biraz demezsen kişiliksiz oluyor da. Şu tayda yani telpekli, atsız bir adam olsa kişiliksiz adam olmalı. Ne maniken yağlı. Maniken. Aa, yine yok oradan başladık. Meclise geldik. O tayda da at yok. Nurayım. Hmm. O da adamlar kişiliksiz. O kişiliği olan adam adını güller mi kemiğine? Hı? Hazinanın o demesi kim misal için? Cevapkârı. O hazinan neyemediğini bilen Türkmen bana mı deyip sonra o cevap gelen. Birini tanıyan ben. Hazine bilen Merkez Bank'ın arasında aktapağıdı bilmeyenler katıkâne kende. O. O Merkez Bank var vakti hazine neme gerek deyip görenler var. Şolong ikisem yok. Yok iksem yok Hakikaten aslında. ikisem yok. Aa. Yine o da anonim. Hmm. Yine Türkmenistan bilen yani ni Gallandiyan deneştireli. O. Hmm. O da sebep yani Gallandiyan demesinde. Gallandiya'da yani o vacık kurulunla o kula yani yerini çotay toğunu
kanalizasyonu o çekmese de gurku diyorlar. Yani avtonomlu kanalizasyon etmeli örütü talapları vardır. Hem de cesim. Hükman merkez kanalizasyon olmalıyle gurrun yoktur. O yerli, avtonomlu paseptik deme değil ya da. Yüzlerce tipleri vardır, hiilleri vardır. O son ham maddesinin hemmecesi yani Türkmenistan'da vardır. O başka yerden kendi çok demez. Onu şeyle dedip bol ya. O suom. O käbir yerlerde aşakta var. O käbir yerlerde getirmeli. O da atları nemediler. Onu yerli neme. Yolla çelli. Proyekt nettir ya. O firman çağırıyor. Pulunu uğurlaşıyorlar. Yediyorlar. Şimdi şu tayda yaşayan adamlar o çağları yetişen nemediler. Öndüren dağını naydip verenine. Şu şeritlerde yetişen adamlar yani dünyada en kenti ütveriyen Kalstein sığırları vardır kendine. Ne çok Allah dedin çıkanlar. O Allah'ın dediğimiz. Ödem dünya tohum zatyandır. Yani. Tohum embriyonlarını sığırmı ödnem del. Yani tohum gölü de del, neme de del. Gölü de satılan yerler bol ya oluyor. Esası nemeti şolong iskusyun asimleyeni diye de yani doğal neme yani tebiği tünlü tohumlandırma nemesi için. O men bulong auksyonda kan nemettim de. O bilyen şolong embriyonları yönü. Yani Türkmenin sığırından olmaz. Dünya tatlıya tabii. Ne buluyor değil mi? Mahallarçılıkta. Yani, kallan peynir deyip bilmeyen var mı dünyada? Dünya peynir eksport ediyor. Dünya orta yerinden tut Amerika'sını çendi. Bu da deyip yani bir peynir vardır. Yani dünyada şunu ulun bir anam yok. Yani pizzeriyeler için ulun yanıken. Saparayını sizlerdir deneştirdiniz de. Benim deneştireyim başka çara edip yine. Şu videonu görüyorsunuz ildeşler gidip de o Gallandiya o en nemedaki çepdaki sizin çepinizden ortadaki Japonya en sağdaki Türkmenistan. Şimdi Gallandiya gidecek bir yer ve yani tabii ya yer astı yer üstü baylıkları resurslar olmayan bir yurt. O düğünün yok. O gün vatarda. Yerem yok. Özlem in gün vatarda. Indi in gün doğru geliyoruz Japonya. Japonya'nın yerden resursları yoksa para. Yerem yok. Japonya o yerem yok hem bir adacık yani daşan su ile aylan. Biz Sapara Türkmenistan'ın daşın su ile aylananı fikredin şu yağdaydı. Biz yani bir maymundan tapağımız olmaz ekene. Şimdi seyredin iki yurt. İkisem gidecek yurt. Hiç il resursu yok. Türkmenistan var bir deneştiryanımız. Ullakan. Yani islendik resursunuz var diyseniz hem bol ya. Şertler ekin ekmenede doğru geliyor. Hem hayvancılığa da orta hille iksem. Hem mezadı yer ve yer ve ne mesem kova. Ne mi diyorlar ona? Geoyerleşe. Yani yerleşişe. Yer şarında yerleş demesi. Vakasyası o. Japonya'ya alak değil. Ya da Gallandiya'ya alak değil. Gallandiya anır uç. Seyredin yine yollarına. İkisi, yani üç yurdun hem ovaları şu. Yürüyü de sayladık bunu ovaları. Orada da yankı kamunlip var Kallandiya'da. Ha. Japonlarda prefektura değilini yalak çoğun mengleş bir demeleri var. Japon çağdını emedem o. Olun şolun ağıtları vardır. İyileşler. Şol adamlar ağıtları vardır. Öyle Tayland var yanında. Şu her kamuna web sayfası vardır. Şu tayda yani görevli, vazifeli nemeler hemmecetin adı vardır. O deme kömeği metas olsanız direkt varmalılar senin aydiyandır. O telefonları vardır.
O atları vardır. Yani şahsiyetleri vardır. Şahstır. Ha. Indi Lişnet, ne? kimlik diýilýän zat. Şu O yine sapara yankı şu şahs bolmasa näme boljak ne anonim diýdik de. Yani anonim bolanda näme bolýar? Hiç kim jogapkärçilige çekip bilemok. Hiç kim. Misal üçin häzir Türkmenistanyň ýollarynyň ýoklugy sebäpli kimi jogapkärçilige çekmeli? Kimi çekmeli? Prezident diýjeksiniz, ýöne prezident ýoldan jogapkär däl. bilen o sizin Yo, kemine çözüm ağında aha. sizin Türkmenistan'da şulor ýalak owan 6000 7000 tananyň bardygyny o yani Türkmen döwlet hökümetinde şu an oturanda 90% bilen ok. Çünkü owan bardygyny bilen ok. O bilmesi gerek gelýärler. Evet. Ha. Yani o taýda bir zat etmek üçin baran oklar. Yani şu zatları bilmeyen adamlar wezife var ya. Dine oğurluk için var yani. Başka hiç zat için var yani nedir? Adamlar şuna doğru düşün. İşini bilmeyen adam wezife yani siyasetçinin 100% oğurdur. İşini bilmeyen orada. Onu izin düzedeyim ben demine. Hı hı. İşini bilmeyen siyasetçi siyasete var yani. Yani yollaşır etme. Bilmeyen adamın o nerede dolanduruyor? Liyakat dipne şu atları değil yani. Ha. Hırsızdır. Ne biz birinci adamın gururunu ettik de. Şu tayda ne hem için otur bilmeyen oldu. Oğurluk için otur başka hiç tadı için oturun o. Ya oğurluk için ettiktirler. O olam oturana on oturdanlar. Ya, Sen oğurla diýip oturduk dursan. onun bu aşağında yani oğru ödület bölüm prokurorları var, KGB'si var, milisiyesi var. Kelläňi ýokary galdyrsan O, oğru. onlar kimden koruyorlar? Şonuň arkaýyn oğurlamak üçin bar sapara şu prokurorlar. O. Orsun arkaýyn Türkmenistanyň gazyny oğurlamak üçin bar şu prokurorlar. Başga üçin ýok, başga zat üçin däl. Soň sapara ýene bir iki zat aýtmaly şu taýda. Bir watan habarlaryny aýtmaly. Olam bir anonim. O da o. Alyp barýan Birbirinden var. ağıtlarını Aa, duydunuz mu? alyp barýan var. Alyp barýanyň bir gezek adyny aýdanly. Ya da adynyň aşagdan ýazylan ýa-da gördüňizmi? Ya da şey diyelim ona yine şu Türkmenistan'ın yollarının suratı gidip dur sağ tarafta. Şunu alın şu videonu alıp vatan havarlarına uğradım. Görkez yerlerme. Şimdi vatan havarları bir at. Yani havar veriyen zat değildir o yani programı. Vatan havarları havar programısı değil. Demek kemiğine ben şu yerli hükümetin bütçetine dolar gelesin belirdi. No. Tevavi şonsuz hiç tat yani. Pulsuz hiç tat işlerini o. Bütçeti yok olsa ne hemşin yok. Az olsa ne hemşin az. O. Az olsa da kendi olsa da siz onu halka vurkudun. Siz haiş yerli hükümetin vekillerinden o siz bütçetinizi bize değil, bize hiç sizin demeniz gerek demesi yok bize halkını da yine plan etrafın bütçeti şunçu. O şu hiç sadece yeten yok yolum çok için yedem yok. Deyip siz ödünde akrap bile yani. Yok şu pul bağda edilmeyen orada onu siz köp daha da cevap vermeli oluyor. Pullar nirek diyelim deme. Cevap veriyorsunuz. Ne şu atları bilinmeyen, demetmeyen yönüm ol yervet, ol oğru deyip demeye geçerler de. Ben şu ekranımda yani kameram demedi ya kimine. O yani bu işin düğünü de seyretmeler. Yani Florya'la kuruluştu.
iş edip bolmayan olsa diňe oğurluk etmeli bolýar. Onu ähli Türkmenistan diňe oğurluk etmeli bolýar. Oğurluğum däl Başka sapara talamaly bolýar o bir-birine. ta'lamaly bolýar da. O da şey dilip dur. O sizem oğru edilip diyorsun. Ne meni oğru ettiler de 30 yıl hapis stajım var. Ne oğru deyip o kemini. Hmm. O ben näme oğurlap bilýänmi maýdyp bilen okdur. Ya, deme söz orta atılýardy ýaňky. Sapara şu cahil cemiyetlerde ýaňky oğru nemesi vardır. Gaty gowy tutýar da. Şu oğru diýsen o gaty gowy tutýar. Ne onu Cahil. iyisi her etmeli. Neme deyip vurur eden okdur da. Ha. Ne şu tak işe barayan adamlarım. Yankı ya diyorsun iş görmedik adamlar olmalı. İş gören adam, iş bilýän ýa-da gurnan adam. Şu taýda hiç sat edip bolmajağını. Yani ya nemetne teredeňde görüntü da. Onu barlan. O ben ömrümde her sapar düýükden ýa-ni öňçülük gurnadym da. O iki tane Türkmenistan'ın içinde devlet maçlarında. Ben kariyerama nemi iş tayin iş düşmedi. Ben näme weripe oturan boldum. Hem mejetini öýedim gurnap, yani tökön bir zat, şonu öýüň täreden gurnamaly. Ya da düýünden täreden gurnamaly. Şeyle demedildi. Onu gurnan toňundan onu yerinden alýarlar. O başka bir ýerine etmeli. Şeylere iki anak demeli ne? Birinciden şu Agroproperaботkan vurduklar. Nollun vurduk. İkinci defa ne o hocalık ministerliğini o da çökün bile verdiler. O da Nollun mervet. Bunun ikide Nollun mervet. Yani bu da atlan neyme dedi. Yani ulu mastab nemen gören adam molum ton görýänler. O hocalık demelerinin yani o bu yerlerinin ne etraf ne beylek yerlerinin yani bittiği de betbakçılığa gidýän bunu 20 ýyl mundan öňe aýtdyk. Şuň kuna geleceklerini. Sebäbi bular o statistikaň näme üçin gerekdigini elementar zatlar da. Şoň näme üçin gerekdigini bilen okdur da. Ne ilat ýazgyp nedendirler, aýdyp bilenlerdirler. Anonim. Olam anonim. O da anonim. O. Bu giden bir betbakçylygyň demetine yetişsiniz. Onu üç netili doğru degradasyon yani atatsal gatlak var Türkmenistan'da kemine bu atatsal gatlak demek yani tatsallaşmadık gatlak da bu yani bu 90% halkının bu katastrofadır. Bunu yani yetişen atatsal nemede yetişen adamları bu sosyal cemiyetin içine almak mümkün değildir. Onun yaşı yeteneği. Onun yani toplum diýilen bir zat bu kanuni nemesi yani öz bolşulur her millet üçin, her medeniyet üçin. Yani şolon adam ýalak ýaşamasy üçin öz kada kanuny medeniyetini özü tetiklemeli. Yani tetiklemeseňiz yani palçykly owadan çykyp bilmeýäňiz. Şu wagt Türkmenistany şu palçykdan çykarmak üçin teknik çıkarıp bolýar. Onun ýöne şu palçykda ýetişen adamlar var da. Olar bilen hiç taýdat bolýanlar. Oyna Gallandiya sapara palçının içinde bir yurttu. Onu yapıp gömüp dengizine çelli yaptılar. Bir yurt oldu. Hiç zatı yok yani. Ana şu palçykda ýetişen adamyn ne bir garnyny oýursaň araga çetgeler. Onu araga yani garnyny oýursaň garyn da eli ýetýär. Aragyny içer, arak geç bolar. Yani biraz bolurak nemesen triyek geç bolarlar, triyek içerler, çekerler. O maskalatyny yani bodorlar, daýalarlar, o çağalaryny terbiýelemediler. Ne bu şeylik diýär. O taýda ne edep, tertip, medeniyet
bilgi, bilim yani şu demeden çıkması mümkün değil. Ne yeni şu ovotundan divalayına o 7.000 tane ovan gödüğünde tuttuk. Şu taydan yani samolyot yasat bir injiner çıkar mı? Ya da programist çıkar mı? Ha? Hmm. Ya da şu WhatsApp yalak demeyen oylap tap görün. O zekinli yaşlar çıkar mı? Mümkün değil. Bunlar yani şu Allah'ın diyen tüyütlü sığırlarını eline versen haram ölüyorlar. Edip bilecekler. Bunları yani bolya bir size kömür eder diye. Yolunu çekip verirsin o yolunu bozarlar. Kanalizasyon çekersin onu bitirirler. Aa. O, yani kömür mü edip bul. Yani şu yerdeyde şu var. O asmanımız asuda deyip Altın yemek asır. görüyor. Altın asır sapara. Yine bir zat var. Yine bir yurtta sapara. Poçta yok olsa näme diyersiniz şol yurda? Bir yurt poçtası yok 21. asır. Yok bana da poştur. Indi 2000-2000 yıl mundan Rim imparatorluk dövründe de poçta vardı. 80 kilometrelem yol var ekende. O. Şu döwürler poçta bardy. Soň ýene bir gyzykly zat var. Ine ulaw diýip bir söz ulanýas, dogry dälmi? Biz ulaw. O. Ulaw diýmek, ýa üstüne minilýän haýwanlara diýilýär. Mongol sözünden gelýär bu zat. Çingisan ulaw sistemasyny gurýar. Näme diýmek bilýäňizmi? Yok Poçta. poştur. Poçta diýmek. Näme ile işleýär? Ine aýdaly Mısıra çelli diye bir hepden içinde Mısıra var yamışda. Eyyam hat. Bir hepden içinde de gaýdyp gelýär. 2 hepde. Gaty o çalt diýär de öňler şol 4 ay 5 aya çelli gidýän eken dedim. Mongoliýadan Mısıra çelli. 2 hepden içinde gelýär. Şu wagt ýa internetden näme atanýagy. SMS atanýar bir zat. Yemek kemiğine ben Şveç'te öğrenimçilikle meşgul oldum. O onun şu kendi adını realini işler ton bilenler. Şveç'ten Haiti Künjöğünden uğrat yani 2000 kilometre uzunluğuna yani eğerdik yalak bir yeme de teritori yerleşim. O çetine bu çetine 2,5 kilometre yeme var da. O ten niretinde bolorun tapağı yok. Bir gün ya gün yarım yani istendik detalın tergitecek önemsizlik ediyen bir detalın 500 kilometreden gelmeli beylekli 200 beylekli 300 yine de bu taraftan 500 700 yani çok gerekli adını zakaz veriyor. Hem de adım internet bilen. O bir günün içinde o 24 saatin içinde sana geliyor. Bizim saat yala işliyor. Sen öğrencilik edip biliyor. Ya bir çoğu ınanıp ya dayanıp o sen bir topor zakadı kabul edip biliyor. Bir aylık, bir yıllık edeceği işini planlaştırıp biliyor. Öğrencilik edip biliyor. Yani şu posto yani şolor yalaklar riski olmasa yani öğrencilik işlep bilen o. Onun iş yerleri yani şol öğrencilik demek iş yerleri demek. Yani posta da bir iş yeridir. Bu da bir hizmet sektör. Şu atlar bolmasa yani öğrencilik kolu nokta. Türkmenistan'ı yol yoğan. O tadı ondan yani işçilik ne emele geliyor. Yani işçilik yani yolun emele geliyor. Yani şu tayda adam yalak yollar bolmasa o şu taylarda iş yeri açılan o. Yani yolun adam yalak bolması çünkü bir işleyen adamdan tane 10.000'dan geçik gidiyor. Türkmenistan'ın yol hizmetini doğal demede saklayacak olsam 10.000 adama iş yeri vardır.
O yan tenagatlarım vardır. Yani kerpiçlikleri onu bir çıkarıp bilýär. O ham maddesi vardır, onu bir çıkarmalılar. Onu bir çekmeliler. Onun giden çeşitleri vardır. O da ayrıtıyın önümçülüktür. Giden münglerçe iş yere. Yankı ählumumuz sowatsuzlukdan çyksaňyz, münglerçe iş ýerde açylýar. Türkmenistan şu wagt gurşap alan neme ählumumuz sowatsuzluk diýilen bir neme giýipdir-de. Yankı bir patwy situasiýalak neme. Yankı kirklenipdir-de. O Hmm. teräli sowatly adam ýok. Döwletiň içinde ýoklugyny demesi, o ýurtda sowatly adam, düşünjeli adam ýaşap bilmeýär. Ýank batgan içinde näp ýaşajak emin? O velayetten bu velayete bir hepde var ya poçtan diye. Ýok, sen dün ýank öwreli denanlar barada aýtdyk. Ha. O ýüregiň tuttu karam ýürýär. O ölünlüğüm sany ummasyzdyr. Onu bilýänem ýok, bilýänem ýok. O ýolly bolanlarym kän şu ýolly atly demeleň hemme şu ýolly bolan bolmaz ýa taaqda zatdy. Taaq çagyrýar da ýa rodoma gitmek üçin. O taaqdan baran ok diýe, şo taaq çenli diýe baryp bilte diýe. Hmm. O Tamam. Türkmenistan'ın ýagdaýy gaty neme? O şoň üçin biz şu hökümeti diýäňiz, indi hökümet diýip biz bular tilap şey diýeli, bular tüýşürmeli. Bular öýdleri ardasyny berip, o biz gidýär, gelin diýip öýdleri çağırmaly. Çağırmasa näme sapara? Ha? Çağır. Çağırmasa onu biz çağırırız. Onu ýerge çağırmaly bolýar. O biz pabetke berýär. Bizim pabetkamiz üýtgüçük bolýar kemeli. Ýöne biz halkymyzy bu batkan içinde taşlap bilmezdi. Mümkin däl sapara. Pikirediň ýa täze doljak entek çağlar bar ha bular. Şu zadyň içine o goýup gidip borma. Günä. Cenayet, iň ul cenayet ine şu doljak çağalary palçynyň içinde taşlap gitmek. Hmm. Biz halka şu wagt eludo diýär. Düşünýän bolsa türkmen demesi. O bunam ýyla çöwürseňiz hakyňyz bardyr, ýyla çöwürmälidir. Biz şu palçygymyz bolýar bize, asmanymyz duru bolsa bolýar diýseňiz, o da o taýlamyzdan bar, onam edip bilersiňiz. Ýöne bu düzelmejegini ine aşakdan näme geçdik-de ýerli ýönetimden, dolandyrşdan. Ol yerli dolandyrşyň iýdil bolmasy mümkin däl, sebäbi bilgili, ýani kadr ýetirlen nokta. Ýok. Olar ýaly mekdepde de öwreden oklar, ýokary okuw jaýda da bilgen ýok da. O nädip yönetmeliligini o arada bu da bir ýani metlek yerli yönetim, o uniwersitetlerde fakultetler bar. Mesin Hamburg bilen şonu düzeltmen, ýani döwlet düzeldi. Onu üns berýän demem ben şu büdjet, şu büdjeti biz halk bolup orta çykarmamyz gerek-de. Yerli hökümetleriň büdjetleri näçe haýty traba näçe büdjet düşýär, näme pul berýärler. O şunu biz gündeme almaly kemine. Her etrap o bizim ne büdjetimiz şunlalak, o pisada ýetýär ýeten ok. Hmm. O Türkmenistanyň büdjet demesini kabul etdik diýip ol nemede zatda käte geçýär. Deme bolýan ol ýerek denäm bolýar. Onu hiç bilýän adam ýok. Tanlamaýan adam ýok. Yok. Anonim sapara. Onun yerli etraplar haýyş sizden
Yani web sahipanızı bedin hökman etmelisiniz. O sizin vaadınızı bolmasa da yönü flowrat görün adamsınız. O taýda sizin edýän zadyňyz näme? Şu zatlar yani ýolunda, suwunda, mektebiňizde nämäňde seretmeýän bolsaňyz näme diýen? Şo soru orta çykýan. Ol daşary ýurtlaryň telefonu gürleşenleri kowlap görme sizin işiňiz däldir. Ýoluňyza seret. Onam sapara gizlin nomerlerle canı diye. Yenem anonim. O da anonim. O da anonim. Korkutmak için size anonim telefondan canı diye. Son eşitmeyelim onu. Men hava prokuraturadan canı diye. O näme hava? Korkmalı sen menden. Çok korkmak. O mene korkup bilemok. Sapara varsınız. 2 yıl bundan cem ediyatlarda düşünen nokta bizim kimdiğimize ne için çıkandığımıza entekovatlar akılları yeten o sığınap görüyorlardı. So men ama diyen o sen korkuzcak bol ya ben düşünüyorum yani ben korkup bile bok ne korkoyun deyip soruyordum da. Anonim cem ediyen adamın o telefon numara görünen o köp şeylere yani şu Türkiye'den o telefondan cem ediyen telefonları görünen o. O adını sorayan adını yankı yalandan bir adı aydıp bile nokta sapara. Şu derece yankı hem amatör hem anonim. So men o korkuz diyen yöne ben korkup bile yok. Nerede korkması deyip sorayan öyle bile nokta ol pikir diye can etsem o korkmalı mı kan deyip özünden bol yani yarak burada. O anlatalara bunalmalı diýilen düşüncelerim var ekeni. Allah. İyileşler sizden hem haýyş döwlet nemesinden resmi nemeden bir çağıryan ortaya birini yüz tutyan ortaňyz hökman atlaryny familiýalaryny toğran. O da severenetini görkezmelidirler. Yani milisiýa, polisiýa, prokuror näme bolsa suratyny almalysyňyz. O adyny, familiýasyny, wezipesini aýtmadyk adam bilen siz gürleşmäli demäňiz ýokdur. Belki devlet o işgal täl bolsa näme? O urçu bir mort bilýär-de. Bu kanun şodur. Olar yani biz anonim nemeden çıkmaly. O çıkmagan birinji ädimleri o bir sebep jaňa diýen bolsa adyny, familiýasyny, wezipesini aýtmasa o trubkany goýaýyn. Bolmasa da gel öye. O men sana o pil katman bilen garaşýar. Gelende de görkezmelidir. Yani bu şeýnetini görkezmelidir, adyny aýtmalydyr, demesini aýtmalydyr. Onsuz yani siz bilen kontakt etmeli, nemetmeli. Hiç bir nemet ýokdur. O döwlet halkynkydyr. Bular size hyzmat edýändir. Ne şu zatlara yani düşünmemezliğiniz üçin edilýän zatlar, anonim zatlar bar. Şu anonim bolan soň siz gorkup, ürküp nemedip bilýärler-de. Ol hemme zat atly, familiýaly, kişilikli, nemelikli bolsa. Bularyň atlaryny aýdanda bulary da hormat belýär-de. Bulary da garşylykly. Bir hormat bilen garşylýan tyýlagly nemeli bolýar. Döwlet işgärlerini bu dogry düşünmeli. O biz yani adam bolmaly, ýuwaş yani palçynyň içinden çykmaly. Ädim. O birden çykyp biletiniz ýok, onu düşünýär, görýär. O döwlet adamlarym, yani hökümet nemelerim resmi nemesi bağ bolsa birine jaňa dende, neme dende hökman adyny, familiýasyny, wezipesini aýtmadylar. Ol kanundur. Onu döwlet nemesiniň etikasydyr. Terbiýedir. Ol ýanky sizin adyňyzy aýtman telefon etmeňiz terbiýesizlikdir. Onun size näme jogap berende karşı taraf sizin Neme de sapara mafya adyna edýän däldir. Mafya adyna edýän däldir. Ýöne neme diýendir. Mafyanın başı vardır sapara. reis diye. O baro, o reis diýeli o.
Yani mafyanın başı vardır, şonun adını verýändir. Bizde de nähil ýaşulynyň siýasat diye. Ne mafya, hakyky mafya rejimi. Gülkünç, yani sapara, yani düşünür ýalda bir döwlet şu ýagdaýa nädip geler? Aa, nädip geler ine? Hayran Bizim galyp. emeğimiz kemiğine problema bu palçıktan bu milleti ne edip çıkarıp biler diyen bilen ben hemen gözüm önünde koyan neyse şuları bir palçıktan çıkarmakta. Çıkartı geleyen olsa. Yani çıkartı gelmeyen olsa. Hawa ildeşimiz ýazypdyr sapara. Hı hı. Palçykdan çykmaly mesele boýunça değişdirä. Benim pikirimçe diýende gorku ýok diýäse, hakykatdan hem ýok. Indi ulu hereketiň etmegiň o wagty geldi diýä ildeşimiz ýazýar. Bu taýda bir pikirim paýlaşjakda ýene. Diňe biz göremzok muny ine daş döwründäki adamlaram. Siz gezen wagtyňyzam görüp bilýäňiz daş döwrüňizdäki adamlardan gorkynyň aýrylandygyny. Onun yerine näme çykdy? Ine gorkyas diýip bir perde tutýardylar. O gorkyas diýen perde aýryldy. O yalan bolup çykdy. Onun arkasında namart bigaýratlar bardyr. Sapara. O indi namart bigaýratlarym şey dip o telpek bilen syryp aýrýar ony. Jemgyýetiň näme aktiv. Yani bir sany aktiv, müň sany namart syryp aýryp bilýärdi telpek bilen. Şeýle bir ýagdaý bar bu işin. Indi şo döwür başlady aslında ine ulu hereketiň o wagty geldi diýil ýani. Şol. Yani sözüňiz o ýiti keskin bolmalydyr. O bıçağın ucu ýaly bolmalydyr sizin ýa düşünýänleriň sözleri. O batly sesler bilen aýtmalydyr. Gıýgyryp aýdyp bilmelisinizdir. Siz sizinki dogry, siz hakly. O siz bigaýrat däl, o bigaýratlaryň üstüne bundan soň gıýgyrmalydyr. Yani siz yani bir gaýratly o müň san bigaýratlar gawat gelýär şu wagt. Ama zatynyň nemesi şonda sapara. Palçykdan hem o çykýar ýoş-ýoşdan. Bularyň yani KGB-nyň ýa-da KGB diýip aýtmaly şey diýip aýtsak has düşünip bolar. Yani Ors imperiýasynyň Türkmenistan koloniýasyny o siyasi polisiýasynyň bir nemesi protokolu bar. Onu biz bilýäs. O şu protokoluň hemmesine o çözer ýaly, bozar ýaly ýa-da şu jadysyny diýeli. Jadysyny bozar ýaly dowalaryny bilýäs. Şonuň üçin ýöreýändir bu zatlar. O anonimlik ne bir demeden iň uly kodurlaryň birem şu anonimlikdir. Yani şu anonimligi bir näme üçin agdýar? Şunu çözseňiz olaň ýene de bir uly kodury ortadan galkýardy. Onu bir ýoşluk bilen yani Türkmeniň kimligini, yani şahsiýetini, şahsyny dikeldip başlamalylar. O adamlar şahsy depelenip ýördi. Yani şu wagt ýöne işläp ýörenleňem içinde şahs demeli bardyr bolup ýöne yani Frida şoň şahsiýetini ýere serýärdi. Sonra bizim şahsiýetimiz 1000 ýyl mundan öňki şahsiýetimizdir ine hakyky özümüz. Soňky 1000 ýyly kän bir dikkat alyp durma. Bizim şahsiýetimizi aslyny biljek bolsaňyz 1000 ýyl mundan öňkisine gidin. Soňky 1000 ýyly däl, soňky 1000 ýyldan öňki ýyllara gidin. Sapara jemlesem bor. Bolýa ýylleşler. Sağ bolun, sağlykda görşeliň. Ýöne biraz pikir edin. Hemme zat görünüp durandyr. Ýöne çala pikir etdiňizde hemme zat ýerine oturýandyr. Siz şu palçykly owalardan tuňul köpüýüňiz. Onu birli zatdan ya bir sıraýda oturýarsyň kemine. Yok sapara aslında sorasan hemme de bilýär diýjekler ýöne. Hemme jedem şu palçykdan çykyp gelip. Hemme bilýär ýöne hemme bir ara gelip ýa-da bir şu palçyň guru neden adam ýok da bilmek ýeterli däl. O bilenden soň bu da bir durmuşa geçirmeli de bilýän zadyny. Onu gündeme ne çıkarılı şu meselelerini gündemden düşürmeyin.
Bunu ýeke bir tapar aýdyk goýsaň haýdylýa galýar da. Ya çödülýänçe gündemden düşmelilerler. Ya şu mesele, yani Türkmenistan'ın oğullarının yol ulaşım o meselesi, su, ağ su gatul problemi kemine bu Hudaý saklasın. Ol sizin hemme nemäňiz kefeliňiziň bir nemesidir, takasdyr. Sizin taýlyňyz bilen bagyrdatlar da. Ya köçe de şol bir nemesi. No. Yani işiniz, iş yeriniz, eşiretiniz, baýlygyňyz hemmejesi kommunikasiýadan başlaýandyr. Yol. Hmm. Yol bolmasa öňümçilik bolmaz, öňümçilik bolmasa iqtisadiýatyňyz bolmaz. O iqtisadiýatyňyz bolmasa siziň ýanky magazinlarda paýogy oşup durýar. No. Bolýar kemine sag boluň, saglykda görüşeliň. Bolýa, sağ olun, sapara, illeşler, sağ olun size de.